Bu öz kellesinde gürlän ýok ýaly. Hmm. Şu meniň wideolarym, wideolarymda görkezen e, zatlarym, aýdan meniň aýdan düşünjelerim, pikirlerim, şu zatlary gören wagtyňyz e, düşünýäňiz, şuň ýaly düşünýäňiz. Muňa biri aýdyp berýär, muňa biri görkezýär ýa-da biri düşündirip berýär de. Çünki e, meniň ýaly çykyp gürleýän, meniň ýaly dogrulary görkezen, e, Türkmenistanyň içindäki wideolary bolup duran zatlary görkezen e, Türkmenistanyň taryhynda, Türkmenistan territoriýasynda bolan zat däl. Öňde bolmaýan munuň ýaly zatlar. Şonuň üçin meniň wideolarymy gören wagtyňyz, meniň gürleýän, aýdan düşünjelerimi, pikirlerimi eşiden wagtyňyz haýran galýaňyz, gorkýaňyz. E, şunuň ýaly ýa gorkaýmaly diýip ýazypsyz, dogry aýdýaň. Gork, mence-de gork. Gorkmalysyň. Sizler dogrulardan gorkýaňyz, gaçýaňyz dogrulardan. Görmek istemeýäňiz, halkyň nähili ezýet çekip, nähili azap görüp ýörýänini görmek istemeýäňiz. Soň meniň ýaly biri çykyp gürleýän wagty aý gorkaýmaly bunlardan diýýäňiz. Asuda ýurtumyzy bolaý bulaýmasyn. Niresi asuda? Ha? Gün Türkmenistanyň her gün Türkmenistanyň içinden habarlar gelip duran. Näçeli çagalarymyz öli oturan ine häzir posledniý zvonokda soňky jaň nämeleri bolup duran meroperiýasiýalary näçem bir çaga gysylyp ölen şularyň habarlary gelip duran ýaşajyk gyzlarymyz bozulyp göwrelik alyp ýören ine ýakynda bir Daşoguzdan bir beşinji mekdepden bir gyzymyz narkotik kullanyp suw goşa çynar diýen bir narkotikiň içine e, suwuň içinde narkotik kulanyp e, kellesi bozulan dep e, näme edip bolnisa alyp gitdiler şonda ölüpdi. Soň şundan soň näçe gyzlary, okul gyzlary e, barlakdan geçirdiler, göwreli bolup. Ine şunuň ýaly habarlar gelip duran. Şu zatlary aýdan wagtym gorkaýmaly, gorkaýmaly diýýäňiz. Asuda asmanymyzy bulaýmasyn. Ben bulam yok o asuda asmanymyzy. Siziň özüňiz bula otyrsyňyz. O yukarda oturanlar bula oturan. MHM-leriňiz bar, KGB-şnikleriňiz bar, polisleriňiz bar, ne bu pagonlylar. Ana şu yukarda oturanlar bula oturan, men däl ony. Men bolup duran, bolup geçen zatlary Türkmenistanyň içinde, territoriýasynda bolup duran zatlary çykyp aýdyp berýän. Bak şuň ýaly zatlar bolup duran, gözüňizi açyň diýýän. Arkadagymyzyň gulagyna barybersin. Hmm. Näme iş etjek Arkadagyň kulagyna barsa? Näme boljak? Onda siziň arkadagyňyz jenaýatçy bolýar onda, dogrymy? Dogrulary çykyp aýdanlary asjak bolsa, öldürjek bolsa, gulagyna ýeten wagty ýa-da içeri atjak bolsa, onda jenaýatçy bolýar. Ýa kanun bozan bolýar. Çünki kanunda bar, pikiriňi, öz düşünjeňi, fikiriňi aýtmaly dep. Hiç kim onuň öňüni almaga haky ýok dep. Her kimiň özüniň düşünjesi bar, fikiri bar dep. Bu bolup duran zatlary aýtsaň, onda seniň o arkadagyň kulagyna baraberse, maňa bir zat bolan ýagdaýynda, znaçit jenaýatçy bolýar. Dogrymy? Boýnuňyza alyp dursuňyz Türkmenistanda kanunyň işlemeýänini. Bravo size. Şu zatlary dogry aýdyp aýdyp çykyň, çykyp ine şuny ýaly zatlary ýazyň. Haýran galyp oturmaň meniň aýdanymadana. Siziň asuda ýurdumyz diýeniňiz, asuda asmanymyz bar diýeniňiz, parahat ýurtumyz bar diýeniňiziň siziň o watan satan habarlarynda propaganda propagandistlaryň propagandasy. Şularyň şunuň ýaly pikirleri, şunuň ýaly düşün aýdan zatlary bilen sizler haýal dünýäsinde, bulutlaryň üstünde ýaşap ýörsüňiz. Şunuň üçinem gerçekleri, dogrulary göresiňiz gelen ýok. Görmek niýetiňizem ýok siziň. Soň ine şu meniň ýaly biri çykan wagty gorka gorkaýmaly diýeňiz. Gorkuň, dogry edýäň, gork. Menden gork.